Assalamu alaikum dostlar, Xanoğlu Media kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda öğrenmek isteyen dostlarımızın dertlerini değişme ahenginde kağıda qoşqa geçirdim. Qoşqa göğünüzden turu dip umid etden, qoşqanın adı Qalın Qalyarenem toyunu edersin. Yetişti baylığının ortancığıydı. Qalın Qalyarenem toyunu ederiz. Boş seyga aldıyıp vermezler qıyızı, Qalın Uçjarenem toyunu ederiz. Qalın Qalyarenem aylığım yatir. Şol önkülüğüne 4.200.000.000 öye soğsam milyon çıktaycı näme de yeter ki 2.200.000. Yığnasam her ayın süýşenjesini 3 aylık bir bağışın hakkına değer. Sonra 10 ayını işlesem belki märeke çaynakar çıktaycı ayetler. Malımız var, mellekler var, satarız. Märeken bağışının pulu bir zat bor, baylının ayalı söýärmiş pulu. Janenem qalıny näme etsek var. Oýlanok gyzynyň bagty hakynda nämemiş uludan toy etmek gerek. A meniň oýlayan zatlarym bolsa, toydan soň dokkarna ýaşamak gerek. Karz alyp toy etsem ummasyz pula, oň üçin bir ömrü işlemelimen, ýa islan gyzyma toy edip bilmän, aýlykdan aýlyga entemelimen. Atama diýseme tüýşesi bilen. Bir habar dünýeden, bir habar bizden. Toy bolsa goýsalar bir tabak nahar, dokkarnyň üstüne 3 şişe arak, ondan soň özüne gelip bir näme tost aýdyp ýönelse, dörnje atarap. Gyzam, her göremde gystaýa meni. Indi gysgan ýaram ýaňajygyndan gatnap tutap gitdi köne aýakkap, baýlyň öýündäki boz ýodajykdan. Gijelerem daň atmany bilen ok, oýlanyp näme etmeli? Söýdüm bir baý kişiň ortancy gyzyn, ýa pully, ýa pulsuz nädip etmeli? Aslında öýde bar köne jiguli, ýaşyna münasip 3 toy soğupdur. Menem pulsuz dostlaryň däwine uyup, hemme yatan wagty alyp gaçyrsam, bagşylardan azat, galyndan azat, toyda doňup itjän mihmandan azat, ýoksa munça puly tapmaklyk üçin 70 ýaşa deňiç çekmeli azap. Gaçyrsam, elimde galynyň puly, bagşylaryň puly, märeken puly, ol puly gelnime maşgala soğsam, geljekde men üçin bähbidi uly. Galyn galsa galsyn, goý galsyn enem. Men ýorgona görä aýag uzatjak, gaýnlan göwnünden tapmany bolsa, aktyklardan uly salam uzatjak. Goşky şeýlerek dostlar göwnüňizden turandyr diýip umyt etden, bu ýerde bellemek isleýän zadym. Atama diýsem tüýşesi bilen diýen ýerinde değişme hanginde diýdim, atam beýle däl ýöne gynansak da beýle maşgalalar hem bar, onu bildirmek istedim. Goşkyňyň soňunda gyzyny durmuşa çykarmak isleýän daýzalar, gelnejeler gyzyňyzy durmuşa çykarmak istediňiz zaman birinjilik bilen galyn hakda pikir etmäň, ilkinji oýlayan zadyňyz olaryň bagty bolsun. Ondan soň hem bagşlara diýjek zadym, bir toy soňmak üçin 4-5 saat aýdymaçyk diýip dünýäň puluny aýtmaň. Diňe bu sebäpli hem öýlenip bilmeýän bir näçe ýigit dostlarymyz bar. Bilşiňiz ýaly, dinde hem Peygamberimiz diýär, ikisany bir-birini söýýän ýaş juwanlary öýlendirin diýär. Toydan bolsun, sag bolun, görüşýänçe.